Gelini öýünden içerik çıkarman, söýgürsüne pol hyzmat edýän oglan. Hawa başka. Näde? Söýüşýän edim gelýändir. Naharallyana, şonu şu telefon tarelkasyna goýýam, sürpriz et getirýän, düşündiňmi? Atam, jaňadan o sürprizim bar ýa, çatçak gelsin. Bolmaz, görmü? Alo, O, eýdim. men gelendirin. Nira geldim. O moýkan ýandak äne közdönöri. Nämişiň wa taýdy sen o? Ýa-ni nemäň jaň etdi, işgäriň jaň etdi. Äriň geldi, sana sürprizim bar diýdi, şoňa geldim men şu wagt. Ataş diýdimi? Bol sen giran içine gir ber. Gir şu kapıdan. Erettin tutma canım. Erettin sana. Samsın geçecekti o diyene. O öydeki diyene. İndikinde o. Vay men girdim içine. Wow. Ahy bu ýazatlardyň kinoda görýärdim men. Men indi näme diýin berdi? Sen şu taýda otura bir ýerde, oturun hemen bardım şu taýda bir ýerde otur. Boldy oturýan indi. Indikinde o. Indi bir ýarym saýlaýmy aýno? Alo. Aynur, satça gelýär kafe. Başlyk sürpriz etjekdi ýa. Bol eglenme gyýyr, o çiz bak bana. Ne diýdin? Näme işleýän ýerde? Ho, tur ýeriňden, tur. Vay. Vay, ömrümde etmediğini şu gün edecek öýtdi. Tur ýeriňden, o näme işleýän ýerde? Näme diýsen ho? Konfetem zokmy? Näme ýa-da? Çıppam birge. Gel, ama buluşmak. Ha? Yok, sen hadi geç otur. Geç. Üstü başın ne ama o mıngya yere gelen de gelin ya o. Eşini alıp berýäňmi sen bana? Barul öýden çykan wagt 4 seneň içinde dip zat alıp berýäň. Şu halada masetimde gelen 10 ýylda bir gelek sürpriz edýän, onan burnumdan getirme. Bolly. Nerede? Hawa başka. Ben gelinjegime iň gowna harlardan getir. Bolly. Sağ ol. Ay Bolly. Hey sexy lady, I like your flow. Your body's Can Döwran. Saraşna gelipsiň, näme sürpriziň bardy? Gyzylym aýdaýda. We o taýda yaranok mi kylaýdymy? Ýaşyňa söde kyn adawlenisi galandyr. Basyksaň adam gel. Sen şu gün ölýän atam. Aýkyser gelipdir. Sen ölýän. Sen diýir gasaň ölerim.